Armadaka bir surat uğraçak da ol şu wat şulawlanmaz ýoguldy da ediljan. Awara bolup bir aýtsana agamjan sroşny şu patbişikleňe ýütürkde aýtyp bersene gaýrat edip bir ýardamçy bolalyň maňa şu wat İstanbulda boldy. Halmuradakka. Dinleke Marvel ayet Sakarçaga trap Dayhan Birleşik Ağzı bir familyası da yazılıdır. İzmir Şökü Aydın. Öğlen saat 4:30'da avari olup ýoguldy. Erti saat 10:30'da çykarýarlar. Halmuradakka. Ondan şu suratynam bir goýar ýa etsene agamjan suratynam goýsana şu nemäňde bir kompýuterde saýlak goýýan näme tanıyanlar bir geler ýanak. Ol familya bereniň bilen tanajakmy tanamajakmy suratynam goýsana gaýraty diýbeke. Goý gatar kaýyn goý eka. Yetim oglan niýe 13 ýyldan bäri Türkiýede diýe. Goý suratynam goýsyn niýelerde. Onan gorkma, ýurtdan gorkma almaradaka. Goý halmaradaka yetim oglan niýeler suratynam goýsyn niýeler. Ene bärde bir ogdaşlar wa bolan goýsyn niýe. Maňa hosarda diken ýok edýän bil 13 ýyldan bäri Türkiýede gezip berdi. Bir gaýrat edip neme dagam